Aşgabat şäheriniň Bekrebe köçetiniň ugruna peýda bolan täze ilmi edara ýurdumyzyň gurulşyk ulgamynyň işine ilmi esasy çemeleşmekde möhüm urny ýeleýän toplumy öwrüldi. Senagatçylar we telekaçylar birleşmesine degişli bolan Kemil Imarat hususy kärhanasy tarapyndan bina edilen seismik ýagdaý durnukly gurulşyk ilmi barlygy institutynyň umumy meýdany 1,5 hektary deň boldy. Täze ilmi barlygy institutynyň ulanmagy berilmegi münasibetli gurulan dabarada çykyş edenler ýurdumyzy ähli ugurlar bilen bir hatarda gurulşyk puwdugynyň ilmi esasy ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýänini nyktadylar. Seismik ýagdaý durnukly gurulşyk ilmi barlygy instituty degişli ugurlar boýunça kesitlenen wezipeleri ilmi esasy amalaşdyrmaga giň mümkinçilikleri öpçün eder. Munyň özü gurulşyk ulgamyny täzeçil tehnologiýalaryň ilmiň gazananlarynyň we häzirki zamanyň ösen tejribesiniň işçiň ornaşdyrmagy uguruny döwlet derejesine alad edilýäniniň nobatda gysgutnamasydyr. Milli ilim ulgamyny möhüm ähmiýet bolan şanly waka münasibetli gurulan dawaranyň dowamyna has tapawutlanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiziň adyna sowgatlary gowşurly. Bellen şeýali toplumyň çägine edara binasyny ýokary halkara ölümlerine laýyk gelen enjamlar bilen öpçün edilen iki sany barlykhana bölümi hereket edýär. Şeýle-de oň çägine elektrik energiýasy sağlaýjy beket, barlyk goýberiş bölümi, suw rezerwuarlary hemem ýapyk awtodurulgy hereket edýär. Toplumyň edara binasy 4 gatdan ibaret bolup, oň birinji gatyna maglumat otagy, kitapxana, muzey, mejlisler zaly we 10 sany iş otagy ýerleşýär. Otagyň hemmesiniň enjamlaşdyrylyşy häzirki zamanyň ösün talaplaryna we halkara görkezlerini dogry laýyk gelýär. Munyň özü ilmi barlyk institutyna alınıp berilýän işleň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Ilmi barlyk institutynyň barlykhana bölümlerini beton we demir beton, asfalt materiallary, gidroizolasiýa we posa garşy gorug ýaly ugurlary boýunça iş alınıp berilýär. Şeýle-de olarda gurulşyk materiallaryň häsiýetleriniň barlygy, inженер sismologiýasy, esaslar we binýatlar, jaýlyň we desgalyň seismik çydamlygy ýaly ugurlar ilmi esasy öwrenilýär. Bu ýerde Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Institutynyň ugurdaş hünäriniň talipleriniň, mugallimleriniň öwrenmäge, tejribelerini artdyrmaga giň mümkinçilik bar. Bölümler hemmesiniň dünýäniň öňde barjy önüm öndürjüleriniň enjamlary bilen öpçün edilenini bellemek ýakymly. Munyň özü ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlarynyň şol sany Gurulşyk we Binagerlik ministrligine degişli bolan seismik ýagdaý durnukly gurulşyk ilmi barlyk institutynyň enjamlaşdyrylyşyna möhüm ähmiýet berilýänini görkezýär. Ilmi barlyk institutynyň hünärmenleri netijeli ilmi işler alyp barmak uguruny döwlet tarapyndan zerur şertlendirilýäni üçin gahrman arkadagymyza we arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar öňde goýulan wezipeleň ösünlikli ýerine ýetirme uguruny ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdaklaryny ynandyrdylar.